tolkunlu deňizde gemi var ya. Geminiň kapitany ýolawçylary hop ýagdaýyna halas ediş jileti giymeli. Onu giymeýän adam özüni hoppa salar diýip taglimat geçirýär. Deňiz tolkunlanyp başlaýa, ýolawçylar howlup jiletler giyip başlaýarlar. Emma işlerine biri jilet giymenin yerine öz oturan yerini arassalaya, yükünü tertipleştiriya, yerini bezap başlaya. Ama jileti giydi diýerler. Ol bolsa seredin men yerimi nähir tertipleştirdim diýär. Inni şul adamın yerini tertipleştireni onu ark bolmaktan halas edermi? Ya taglimata göre jilet giymek halas bolmagyň sebäbimi? Elbette jilet giymek halas bolmagyň sebäbidir. Edil şolar ýa musulman doganlar. Tarawa namazy 5 wagt namazyň ýerini tutmaýa. 5 wagt namaz islamyň fütünleriniň ikincisidir. Parzdyr. Onu taşlamak ulu günäkärçilikdir. Emma tarawa namaz nefiller. Okusaň sowap, okumasaň günäsi ýok amallar. Bunu diýmek bilen tarawa namaza gitme diýäsmi? Ya tarawa namazyň sowaby ýok diýäsmi? Ýok, beýle diýemzok. Ýöne şeytanyň duzagyndan häzir bol diýäs. Şeytan seni iň möhüm zatlardan almak üçin sana möhüm zatlary etdirben bilýär. Ýani şeytan sana 5 wagt namaz taşlatmak üçin gün adam öldür, ogurlyk et, zina et diýmeýär. Tarawa oku diýär. Sadaka ver diýär. Ýörülýä wartbaýt diýär. Soňra ne bolsa, haferet sen başardygynyň sowaply işleri edýän, sen düýünden hiç şil amal etmeýän adam däle. 5 wagt namaz okuyanlarym görüp ýörensiň. Olar senden beter zatlar edýärler. Sen şonuň üçin 5 wagt namazy nesip bolsa okarsyň diýip şeytan onu waswasa berýär. Inha şul duzak şeytanyň iň mekir hilelerinden birisi doganlar. Allah Taala bizi şondan gorsun. Kutsi hadisde Allah Taala şeýle diýär. Maňa bennem parz eden ibadatlarymdan has o zat bilen golaýlaşmaz. Ýani Allah'a iň golaýlaşdyrýan amallar parz ibadatlar ekeni. Inha feridin Umar ibn Hattab radiyallahu anhu näme diýär? Allah'ın parz eden zatlaryny berja etmek we haram eden zatlaryny daşlaşmak iň gowy amallardyr. Umar ibn Abdulaziz rahmetullahi aleyh şeýle diýär. Ibadatyň iň gowy parzlary ýerine ýetirmek we haramlardan gaça durmakdyr. Jemle aýdýas. 5 wagt namaz okumasaň tarawa namazy gitseň bolýarmy? Jogaby hawa gitseň bolýar. Tarawa okudum diýip 5 wagt namaz taşlasa bolýarmy? Ýok, bolanok. Tarawa 5 wagtyň ýerini tutjamy? Ýok, tutanok. Dogry netije sizden. İslamda namazyň hökmi parzdyr. Kur'an-ı Kerimde Allah Taala şeýle diýär: "Ey Muhammed, iman getiren bennelerime aýt, alu satu we dostluk ýakynlyk bolmaýan gün gelmezden öň namazy dogry okasynlar." Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem haçan İslamyň parzlary sorulanyna şeýle diýär: "Bir gije günnize okulmaly 5 wagt namaz." Sonra berýän kişi, "Boynumda bulardan başgasy barmy?" diýende ol, "Ýok, diňe goşmaşy okujak diýmeseň" diýip jogap berýär. Başga hadisde şeýle diýär: "Her biriňiziň gapysyna derýä bolsa, günne onu 5 gedek suwa düşünse, ol kişide 40 hapagalar öýdýärmi?" Aýtdylar, "Onu 40 hapagalmaz. Ol bu 5 wagt namazyň misalydyr. Allah olur sebäpli günäler geçýändir" diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Ma'raj gijesi barada hadisde şeýle diýär: "Ol ýani namaz san taýdan 5dir, sowap taýdan 50dir." Inni namaz okumayanın hükmü näme? Şu ayet hadisleri okan. Berişteler günahkarlara sizi bu dozdoğa getiren zat näme diýerler? Olar biz namazy berja etmezdik diýip jogap bererler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem başga hadisinde şeýle diýär: "Biziň we olaryň kapyrlaryň arasyndaky ýani parh tapawut namazdyr. Kim onu taşlasa şeksiz kapyr bolar. Kim bileşeýin namaz taşlasa Allahyň ähdi ýani borawy ondan aýrylanlar." Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem ýene bir hadisinde aýtýar: "Kullun piyamat gününü amalından ilkenci hasap soruljak zat namalıdır. Eğer düzü olsa utuş ve nejat tapar, eğer bozuk olsa düzüdel olsa utulur ve helak olur." Umar ibn Hattab Allah onun razı olsun şeýle diýär: "Ünsperin namazı itiren kişinin İslamda hiç şil nesibesi yok." Adırdan musulman doganlar, namaz okuyan o namaz okumayan doganlarımız. Bu ayet hadisler aýtmakdan maksat namaz okumayanları kapyrlykda günäkärlemekde. Belkim olary dostluk habaryny aýtmak, jezadan alyp galmak,
ýaşap nesihat etmekdir. Feridin käbir namaz okayan adamlara, käbir hassa, käbir maýyp, käbiriniň aýagy ýok, käbiriniň eli ýok, käbir kör, käbir kirlal. Ýöne şonu da namazy taşlanap. Pikir edip gör, seni şondan beter bahana bamy. Senin diline almana bahanan tapylarmy? Şol ýal adamlar namaz okayan bolsa. Näme da seni namazyny alyp galýar? İşmi, okumy, feudamy, ýöne şonuň ýa bu zatlaryň hemmesini üstünlüğün sebäbi bolup durýan zat namaz dälmeýsen. Sen gaýtym namazy taşlap öz işlerimi kynlaşdyrýan. Ya men entek ýaş diýänmi? Entek bir okuw otaýyn, öýlenip toýadyň. Bir arkaýynçylyk bolara, şonda nesip bolsa okaryn diýänmi? Şonu bilgin. Bu dünýäde senin diýän arkaýynçylygyň ýokdur. Bu durmuş hiç wagt kynçylyksız däl. Adam ogly nirde we haçan öldüğünü bilmez. Şonuň üçin men entek ýaş diýip şeytanyň duzagına düşäýmedim. Seridim, Allah Taala näme diýär? Sabr etmek we namazy berza etmek bilen Allah'tan kömek soran, takdir, sabr we namaz Allah'tan gorkýanlardan beýlekler üçin oli agry işdir.